Essalawmaleýkim gadyrdan adamlar. Hemmäňiziň gowumy ýagdaýlaryňyz, janyňyz sag. Görşüňiz ýaly, bu wideoda men size esasy Türkiýede işsiz kösenýän türkmen dogan dostlarymyz üçin bir wideo taýynladym. Taýynlaýan, to ýest şu wideo arkaly men size nähili iş tapylýanyny görkezjek bolýan. Play Markete girýäňiz. Gaty kyn däl. Bu roligim, bu wideom 100 sany laýk geçse, ikinji näme hakda isleýän bolsaňyz wideo, şo hakda-da kommentariý arkaly ýüzlenip bilýäňiz. Şo wideony size goýup berýän. Isle imoda nähili gizlinlikler bar, syrlar bar, Instagram ýa tapawudy ýok tam. Internetiň gara tarapy, ak tarapy aýdyp berýän. Özüňiz o zatlary kommentariýada bildirersiňiz. Görşüňiz ýaly, bu wideoda esasy laýk bassaňyz, biram podpisasiýa etseňiz kanalyma. Ýene-de bilýänleriňiz kändir bu iş hakynda priloženiýany, uýgulamany bilýänleriňiz kändir. Men bilmeýänler üçin, kömek etmek üçin, täze gelýänler üçin, w obşim bilmeýänler üçin goýýan. Bilýänler sögünip ýazmaň, gaýrat ediň. Birazjyk Ýüregiňiziň ak tarabyny görkezjek boluň, gara tarabyny görkezmäň. Onda näme başladyk. Işin olsun birinji programma ene şular ýalak ýazýaňyz. Biraz kiçeldeýin şuny. Işin olsun. Ine şu programma öz çykýar işin olsun diýip ýazsaň şu programma girseňiz girdigiňiz an häzir görersiňiz iň täze işler çykýar ilki bilen. Ine. Bu iň täze işlerinde ýazylgy dur gyrada Täze çykdy diýýär. Izgara ustasy diýýär, tam izgara elemany tapawudy ýok. Kän işler bar, çocuk bakyjysy, naprimer, esasy gyz, aýal uýalarymyza, doganlarymyza gerek işleriň biri, prim, agi ýol, ýemek, hemme zady bar diýýär. Ýol puluň zadyň berýämiş. Isle baş urup bilýäň, ine baş ur diýilýän ýerde bar özi. Isle-de telefon durýar köpüsiniň, jaň edip bilýäňiz. Kartasyny görjek bolsaňyz kyn däl, aşak çekseňiz kartasyny görkezýär. Esenyurt Istanbul diýýär. Ine şul şun ýaly ýerde ýerleşýän eken. Ine. Gaty aramyz daş däl. W obşim, çerez karty dowam edip bilýäňiz. Ine şu ýerden nasıl giderim diýen bar. Ýokarda nasıl giderim. Şoňa bassaňyz haýsy awtobus gidýär, nädip gidýär, nirden gidýär şo zatlary görkezýär. W obşim isle ine poiskdan öz ýakynyňdaky işleri görüp bilýäňiz. Ine şuň içine girýäňiz naprimer şu anki konumum diýen hat bar. Şo jagaň üstüne basýaňyz. Şu anki iş ara ine araýaňyz. Filtralap bilýäňiz. 7 günüň içinde goýlan işleri görüp bilýäňiz. Iň soňky 7 günüň içinde. Filtreyi uygula. Şeýle muhasebe elemanyna täze çykypdyr. Isle aktiw satyş temsilçisi, sanal marka temsilçisi, güvenlik sistemleri teknikleri, kalfa, işte şolar ýaly we şuňa meňzeşler dowamy. Men hemişe-de şundan iş tapdym. Şundan ýene-de birnäçe programmalar bar, onam görkezjek. Ine, profiliňi näçe öz suratyňy goýup, ýaşyňy, öz käriň näme, ine resepsionistlik goýdum. Nirde ýaşaýaň sen, şo zatlar hakynda, w obşim, iş tejribeleňi, askerlik durumyňy, okan, okamadyk durumlaryňy goýsaň, başwurýan tarabyň üçin saňa gowy, olar seň iş tejribeleňi görýär we şoňa görä-de saňa jaň edýär ýa-da seni çagyrýar iş görüşmä. W obşim şuňa meňzeşler. Indi muny gutardyk. Bu programmadan çykaly. Ikinji programmamyz iş bul. Iş bul programmamyz olam gowy programmalaryň biri. Ine iş bul size görkezeyim. Ine ha hemen iş, hemen iş. Ine gowy programmalaryň arasynda durýan ikinji. Meň pikirimçe bilemok, köp kişiň pikiriçe başgalaram bolup biler. Kim haýsyndan girse, şony özüne gowy tutunýar. Hemen iş diýen programmaň nämesi gowy? Hemen şunda. Isle iş bula goýýaň ene ýokarda bardyr iş bere goýýaň. Iş berýän bolsaň iş berden beribilýäň, gözleýän bolsaň hem iş buldan. Ene şu gökje şekiller pikir ediň işler şolar. Üstüne basýaň. Ene çaýjy temsilci diýýär. Çaýjy girýäňiz. Tä temizlikçi sekreterlik. Bu ilana başwur. Isle munda-da şon ýalak jaň edilýän nomerler bolýar içinde. Isle-de başwurulýanlar bolýar. Öz saýdyňy, öz wobşim kontaktyňy näçe şu diýşim ýaly işleň zatlaryňy ýazsaňyz, şonça-da gowy bolýar özüňize. Düşündiňiz? Ine, maňa ýazypdyrlar, görüşeli diýýärler. Wobşim, merhaba. Başvurunuzu inceledim. Görüşebiliriz. Merhaba. İmkan insan kaynaklarına ulaşım sağlıyorum. Adım Furkan. İletişime geçebilmek adıma telefon numaramızı iletebilir misiniz? Düşünseňiz, wobşim, şolar ýaly. Ine men telefon numaramy ýazjak. Men как раз şu günler işsiz. 546 510 79 02 we 01 Şular ýaly. Düşündiň? Wobşim paka tapdym. Işim bar. Şolar ýaly doganlar. Kanalyma abone bolmany ýagny podpisasiýa etmäni unutmaň. Şu wideo başardygyňyzça ýüregi ak adamlardan haýyş edýän doganlarym, dostlarym. Ne tolko bu wideo, soňky wideolar hasam özelleşdirilen gowy wideolar goýjak. Telefon sistemalary, kompýuter sistemalary, priloženiýa sistemalary hakynda ince-ince syrlaryny size öwretjek, düşündirjek, öz bilýän zatlarymy, bilmeýän zatlarymam sorajak. Sizdenem siz bilen bilgimi paýlaşjak. Şolar ýaly kommentariýa ýazyp, öz näme hakda wideo isleýändigiňizi ýazyp bilersiňiz. Şolar ýaly spasibo diňläniňiz üçin köp köp. Men Maksat. Paka.